turmuşda in bir eri görýän adamdan gidirdin elimden. Hawa. O kapyny var ya. Hawa. Şulan hemme hem kapyny aňarsynda. Ha. Şeyler eri görýän adamdan var. Gidirdin bu dünýede ýok indi. Ha. Ýok bu dünýede. O dünýädeler. Şolan içinden şu kapyny açyp bir adam almadı. Bir adama Allah Teala'da ruhsat berýär, mümkinçilik berýär. Hawa. Buragula baswa. Şu kapyň aňarsyndan men size bir adam ruhsat berjek. Şu adam size ýerine gaýtaryp berjek diýdi. Kim alardylar? Ecem. Ben durmuşda ecemim vardı, kalkamam vardı. Yani ben yetim yaşadım. Google'ma sen meni soğuşan ýaly, ýönüt köşüp gona zadyma ýok. Senem şo internetde başga ýyllara laýyk goýup oturýarsyň. Nime nämetmelim senden soramanymy? Çağajygym Suriýede doktorak daýly ertirden. Men pul berdim, özüňi de men ýerden ýatşak. Geldiňmi? Daňat diýem. Nirde boldun? Eliňem öçük. Elime zor jaňa edip biýmedäse öçür goýarna. Part 1. Savur scenery. Salam kakası. Vale. Salam inşallah. Aleykümselam abi geldim. İş taptınız mı? Ne hilak oldu? İş var da varması kerim yok. Hem yerde de işler oldu ya. 2 tane alkalın amır mı? Canı dersiydi. Nur Ahmet nerede? Nur Ahmet bu lazım okuldan akkaldım. Bir dere okuldan akarsın. Okuldan kovdamaya kayka. Nur Ahmet. Otur otur. Bugün gitmedin mi okula oğlum? Ecemim yok, rekul yoktu. Sen okuldan kaldım. Yani sabahlarım o saatin kalka. Malades oğlum malades. Nisip olsa erse kovararsın ha. O kalka. Çayın var mı? Bari hazır getireyim. Böyle. Dedim tamamca. Çay kurtardı mı? Kaynar su adamın için geldi. Baba, övmeysi şuncan attım size. Yok. Nur Muhammed, bana olma işlemeceydi. Ben oturtma. Öylesine hayal can etti. Kvartiran pulunu sorap can etti. 3 aydan beri tolanızda berseniz berin bulmasa başka adam salacak diye. Nasip olsa ertelen iş oldu. Alo. Adatcan. Selamünaleyküm ağam. Aleykümselam. Ha? Näme telefonlarym alman? Telefonumu çıkartı. Bar oğlum. Sana da iş ettim. Ağam
Şu doğruyu aýtsam, elim zarady ýokdy, elim zarady uçup galypdy. Onunlar cana duvatıyorum. Onunlar telefonu zaryada açık balası yok. Allah'ım şeylere kullandı. Kvartiran pulu yardımda mı? Da 3 aylar kvartiran pulunu vermeniyor. Assalamu aleyküm. Ahlat işten ayırsak bayrak koyuyoruz. Nämişin? Ay klientler ne dawan ulaşy aydyra neden yok? Düşmän öwretmem bolyn şeýle baý düşünür ýa aman düşünen yok. Küçük adam aýtdy. Ama uca uğraştı bağlan ama klientlerle. Öğretmedin mi, düşündürmedin mi şeyle uğraşmadı şeyle öğretti. Aytmam ben sana. Ay aýtdym maskeden klientim näerde şunda. Öğretsem şey diyemem. Ya aylık altına verilen ok ne için mi diyor? Berilýär bas. Belki o işten ayıran neye gerek? O işlemeyecek olsa klientlere o hizmet etmeyecek olsa. Düşündürdüm maske işten aýraýjak. O şeyle ayır o uğraşmayacak. Gerek. Başka olan çağırır. Bolýar bas. Ahlat sen zatdan goýup beşikden çykaryp ber. Bas işten kowdy seni. Ona ile işten kovdu. Ben ne oynamam? İşleýişiň halamanda. Basık mı? O işleýişiň halamanda oturup sen näpdir biziň başçymyz şon ýa sen sil biziň başçymyz. Aýtsaň işten üstünedi. Tuğlama geldin mi dost? Sen olmayaksın mı? Başka olmadın ağırmadan geliyorum sağaman. İşlep gördün mü? O olarak iş deyip çanattın dost. Onun yer yok olanın sen men jaňa işe çağırtdın. Nesip bolsun nem ýamyr işgarym ayırdım. Olam nämişin? Gelýän müşterileri, klientlere gowy hyzmat eden okdy. Onun bular 100 bilen hyzmat eden okdy. Gara sen şolaklar etsen dostsan ondan ýandan. O hyzmat etmeli, bular 100 bolmaly. Näme gerek ýaraňmaz, näme kömek bolsa arka men ýanyna gelýän, soraýan menim kömek edýän. Onu işiňleri Minnettar. Sağ ol. Sağ ol. Teoriyası senlik bir zat ya da biri senne yaşamağa hügüstür diýen bolsa we şol bir wagtda sen şoň üçin ölmäge taýin bolsaň bu söýgüm kädiýän şeýle pikir geldi. Mysal üçin ene maşgala bolansoň çağaň boljak bolýar. Şonu biz bunu terbiýelep bilermikek? Biz gowy kaka eje bolup bilermikek? Biz gowy adam ýetişdirip bilermikek diýip ikirjiňlenip başlaýan. Men pikirimçe şol ikirjiňlenýän adamlar taýyn köpelmäge. Maşgala gurmakda da şeýlemik diýen. Diýmek ol arada ne diýär? Diýmek şoň jogap kärçiligini duýýar.